Şu yüzü gösteredim. Bahası $30.000 barabar. Asıl mesele näme üçin bu yüzük beýle gymmat? Gymmat bolmanyň sebäbi onun demir halkasy mı? Yok. Gymmat bolmanyň sebäbi onun üstündäki kicicik daş. Bir minut. Daş sözi onun gymmatyny düşüren bolup biler. Gymmat bolmanyň sebäbi üstündäki kicicik almaz. Almaz dünýäniň iň gymmat daşlaryndan biri. Ýöne diňeje dünýäniň. Häzirki döwürde dünýä döwletleriniň jemi bergisi $75 trillion üstündedir. Eger men size älemdäki bir jismiň bütün adamzadyň bergisini üzüp biljegini aýsam, bu jisim bilen bütün adamzadyň trilyoner bolup biljegini aýsam, almaz örtüklü 55 Cancri E planetasy. Bu planeta bizim balyga gidiş biletimiz bolup bilermi? Karşınızda 55 Cancri E planetasy. 55 Cancri E planetasy 2004 ýylda tapylyp, 2012 ýylda o planetada uglerodyň barlygy anyklandy. Bizden 40 ýagtylyk ýyly, ýagny 400 trilyon kilometr uzakda bolan bu planeta almaz örtüklü. Awa, yanlış eşitmediňiz. Almaz örtüklü. NASA'nın Hubble teleskopu bilen gözden geçirilen bu planeta barada alımlar şuna aýdyp geçýärler. Mundan öň hem almaz planetalar tapylypdy. Emma bu planeta beýleklere göre ören tapawutly. Onun tapawuty bolsa, onun gün ýaly ýyldyzy bar. Ýagny 55 Cancri E planetasy 55 Cancri A ýyldyzynyň daşyna aýlanýar. Sereden aktan planeta gaýalyklardan ibarat ýaly görünýär. Emma onun himiki guruluşy tapawutly. Dünýämiz ýaly suw we granitden dälle, grafit we almaz bilen goşulan. Bu planeta 55 Cancri sistemine ýyldyza iň ýakyn planeta. Bu sebäpden hem ören, kızgın. Planetanyň gündüz tarapy 2426, gece tarapy bolsa 1126 gradus. Şol sebäpli ýanyp duran bir top ýaly görünýär. Bu planeta iň tiz hereket eden planetalardan biri. Meselem, bizim dünýämizde bir ýyl 365 güne deň. Bu planetada bolsa bir ýyl diňeje 18 sagat deň. Häzir käbirleriňiň kellesine şu soraglar bolup biler. Bu planetanyň bahasy näçeke? Ve ol ýere gidip bolarmy? 55 Cancri E planetasynyň jem bahasy $29 milyon barabar. Bu sansda biraz nätaniş gelip biler. Sebäbi köp adamyň bilýän iň uly sany katrilyondur. Katrilyonda 15 sany nolluk bar bolsa, nanolyonda bolsa 30 sany nolluk bar. Düşnükli. Onu alımlar onun bahasy näde dip hasaplapdyrlar? Häzirki döwürde 1 kilo tämiz almazyň bahasy $1,5 milyon deňdir. Alımlaryň aýtmagyna görä bu planetanyň agyrlygy 18 septilyon kilogramdyr. Ýagny 18-iň ýyzynyň 24 sany nolluk bar. Bu 2 äpes sany köpeldenimizde 29 nonilyon sanyny tapýarys. Videonu tomoşa edýän tomoşaçylaryň käbiri şunu aýdýan bolup bilerler. Şu planeta gidip almazlar çıkarsak baý bolardyk. Eger 55 Cancri E planetasyna gidip bütün almazlar çıkarıp bilsek ve bütün adamzady deň paýlap bilsek, hemme kim multi trilyoner bolardy. Ýöne bu adalatly ve deň şekilde paýlanarmydy, onu hiç birimiz bilemizok. Ähtimal käbirleriňiz ol planeta gidip bolarmy? Bu soragyň jogabyny öz kelleňizde tapdyňyz. Ýöne häzirki döwürde 55 Cancri E planetasyna gitmek mümkin däl. Sebäbi videonun başında da aýdyşymyz ýaly, bu planeta bizden 40 ýagtylyk ýyl uzaklykda, ýagny 400 trilyon kilometr uzaklykda we ören, kızgın. Kosmonawtlar iň gorogly eşikleri geýenlerinde hem ol ýerde durup bilmeýärler. Ve kıynasak da häzirki döwürde ol ýere gidip biljek teknologiýa elimizde ýok. Emma ýene de gelin almazları dünýä getirmemizi hyýal edelim. Bu gözek hem arz we talap meselesi ortağa çykýar. Ýagny bir jismiň sany näçe köpelse, bahasy şonçada azalar. Almazyň dünýäde gymmat bolmagynyň sebäbi onun ören seýrek duş gelmegidir. Şol sebäpden hem almazları getirsek,
almaz değersiz bir daş bolup kalırdı ve yine de bizi baylığa alıp gitmezdi. Emma yine de ählem boşluğumuzda belli bir planetanın bar olmağı bizi diýsen tolgundur ya. Eýsem almaz ählem giňişliğine diňece 55 kankry E planetasyna dälle bize has hem ýakyn olan Jupiter ve Saturn ýaly planetalarda ýagyş ýerine almaz ýagýa. Muňa näme diýjek? Diýmek, ählem giňişligindäki iň gyt tapylýan ve bahasyna ýetip bolmajak zat almaz dälle agaçlardır. Baylyk uzakda dälle ýakynymyzda. Belki de ören ýakynymyzda welin biz görüp bilýän däleriz.